Salam dostlar, gowy ýagdaýlaryňyza sagamany ötürmeseňiz, sowuklar bilen, sowuk hawalar bilen öwreşýäňizmi? Ene şu wagt marda -7 gradus ümürli hawa, ören bir sowuk hawalaryň biri edil täzeýli günnüň hawasy ýaly. Daşary diýsen ömür. Ana munyň ýaly hawada bolsa, bizler öýde oturup internetde güýmen kompýuterde oýun oýnajak bolýarys. Onha men oýun oýnamazdan öňür kanalyma video döretmegi makul bildim. Häli men internetden PS 2010-jy skaçat etdim. Ýöne näme üçindir men onu oýnap bilmedim. Onha men oň ustanowşyny görkedeýin. Ol linkini videonyň aşagynda goýaryn, şol ýerden oýun skaçat edip alyp bilersiňiz. Onha biziň setapymyz muny açyk ustanowka etmeli. Ustanowka edilişini hem görkedeýin. Onda bir hiç ýetkeşikler ýok. Onha biziň PS 2010 Ranalda Cristiano Ronaldo ene dalyan wasiyat berdi. Yerini öz avtomatik taýlaýar, onam degme hukmanda özü soň dalyan wasiyat ustanowkany wasiyat. Ustanowka munyň onu näşmynda eýleýär, şo sebäpli men muny öňden ustanowka edip goýup oýuny oýnamak istedim we ýöne oýnap bilmedim. Näme üçindir? Meniň oýuny içine atjan bir komandan taýlaýan enter basýan ýöne işlänok. Joystick barlak gördüm, o joystick'in hiç ýere otayda daxily ýok. Joystick şatman barlak gördüm, onda da bolanok. Bilmedim näme üçindir kompýuterim göterenok. Täbi men pikir etdim, alha meniň kompýuteriň prosesory ol oýunyň maslahat berişinden hem daýaw, ýani 320 GHz, 2 sanalyk 320 GHz'lik prosesordur. Ol prosesor bölümlidir. Oňa Intel Core i3 operatiwnym 4 GB 64 razryadny operasiýon sistemam. Men bärde öz kompýuterimi öwmek üçin aýdamok, kompýuteriň prosesory normalny, ol PS 2010 göterer ýaly ýöne näme üçindir PS-i açmady. Ene bulam nastroykasy PS-iň bärden polny ekrany oýdym, şo näzerinde rejim akny goýup barlak görjek bolýan. Bärden razryşeňesi munam kiçeldik görmegi makul bildim-de. Ana 4-3 şoňa goýdum. Munam niska goýmasam beýleklerinde açanok görüşňiz ýaly. Video kart ýok diýen. Muny niska doýnap bilsem men gaýyl açyp atym geçirmek üçin. Na wykuçyt skorene diýen munam skorene ýa goýdum. Bärde klawiatura muňa degemok, bäri özi klawiaturadyň öz saýlak goýar. Ene bärde gamepad. Men şu gamepad çatmadym, ne çatsam häzir görkedeýin. Ana gamepad çattym. Ýöne gamepad çatdandan soň ol programynyň nastroykasyny täzeni açmaly. Gamepad 1. Ne bärde de generic USB joystick. O originalny däl, ol Xitaydan zakaz edilen Prostoy joystick. PlayStation'ın ikinci versiyasına meňdeş. Ýöne original däl ekeni 2 ýyl ulanandan soňra 2 ýyl ulanandan soň näme etsek ýa-ni 2 ýyldan 2 ýyl ulandım da şu joystick bilen. Ene analyk işlänok indi. O diýen köpem oýnamak bir aýda ýylda bir gez oýnaýan men oýun diýilýän zady esas kompýuter program işleýän men. Onha we internetde güýmelýän da. Ene joystick analyk işlänok şol sebäpli men joystick aýyrdym. Onha we bärden zwuk diýe bär odatlary diýemek men zwukowy kartam bar. Ony emoji platam bar, emoji delta. Ol bar, bärde öze ony ustanowka etdim, hemme zadyn driverni. Ne set ýa, muňa bilmedim seta oýnap bolýarmy bul zady. Muňa bilmedim çatyp oýnap bolýan bolmasa bilmedim da ony. Men PS-iň muşdagdan balaşýar. Bärne karakteristika. Ne bärde meniň Intel Core i3 320 GHz we 320 GHz ikisi şeýle ýazyk 4X 4 sandan 320 GHz diýip düşündim men şu. Ve RAM'i operatiwny pametim 3 GB 4 GB'ym boş. Ve opşi operatiwny pametim 4 GB-da, onuňam 8 GB boş diýip gözüme getirýän. Ne bärde GPA diýen näme ingilisçe näde okuýan onu bilemek ýöne. Bul zady video kart kompýuteriňizde oturdulan video kart. Menkide şu wagt video kart aýrylgydyr. Şu wagt mende ýok video kart. Gysga saýsak, şol sebäpli nevozможно diýip ýazykdyr. We men pikir etýän şol sebäpli men şu PC-i öz kompýuterimde oýnap bilmek. Ana bärde minimalny sistemine tre bölünýäsi. Ol minimalny iň az sistematynyň gawat gelýän. Şunuň ýalak
size görünýändir diýip umyt etýän we bärde ne maslahat berilýäni bulam göränsiňiz. We bul meniň bir şeýerde ýetmeýän zadym video kart. Olam onsuz bolanok diýip aýdyba bolmaz, şonda da oýnap bolmaly aslynda ýöne. Hani göreliň indi oýnajak bolup men rejim aknony ütgetdim. Ne görüşiňiz däle bärde de aýtja siziň sistemaňyz minimal işlejiligi hem ýetenok diýär. Onuň üçin biz perawara desseň ol bolanok pastor etseň ýene şowar aşypkan gaýtalýar we propustit etýän bilen işläp başlaýar. Ýöne ne görüşiňiz däle rejim aknony goýdum ene şunyň ýaly özüniň nastroykalaryny çykarýar ýokarda panelde. Äder ana kanami we ne PS 2013 Ronaldo Cristiano Ronaldo halamayan oyuncu. Köpüňi diýersiňiz goýunçy men zat edemok. Oyuna malades. Ýöne özüm halamak näme men bärden der oýnamak üçin maç bastym. Bärden hiç ýa-da eýlemok. Ýa-da bärden luboy oyunçyny taýlajak bolýan, ýöne bolanok. Bul PS 2013 original, hiç beýleki redaktor edilen oyunda originaly demo versiýa däl. Original özü ýöne nämişindir men kompýuterinde oýnap bolanok. Eger siz barlak görüň skaşat edip ýa-da PS kompýuteriňizde oýnap ýören bolsaňyz aýdyň şol problemi nämişin ýüze çykýar. Men düşünmän oýdum, PS oýnasym geldi, ýöne oýnap bilmedim. Ana bana kömek edýän da şuna diýjek bolýan, gysga saýtsak, şunu nädip men oýnap bilerim. Video kart taksam oýnap bilermi ýa-da oýnap bilmerim. Şonu aýtsaňyz bolýar. Onda näme videomuzy halan bolsaňyz like basyň, gyzykly bolan bolsa like basyň, dogry emasmy? We kanalymyza agza bolmadyk bolsaňyz kanalymyza agza bolup bilersiňiz. Onda näme täze videolarda sizler bilen görüşýänçek täze ýylyňyz bilen. To go gliding in the one horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet.